Karoçe bu Ahmede nahar bişirmeli. Мощная яичница называется. Сейчас приготовим ему короче, хорошую еду. Я думаю, ему будет приятно. Как бы э, делаем так. Вот это наша заготовка. Это наша заготовка. Да. Kim? Armaňda. Toýdan gelýäs. Hawa. Şu şu post şu wagt paýlaşasym geldi. Öňler biz kiçikäk bir adamyň durmuş toýy, bagt toýy toýlan ondan ýaňky ýa bir belli ýaşy pygamber ýaşy toýam şu wagtky ýaly uludan tutulanokdy biz kiçikäk. Meň öňe-ösen ýerlerimde gowy ýadyma düşýär. Ondan bir ýaş ýa on ýaşy Bu barada gürrüňem ýok. Ola öýde bir manty bişirirlerdi, bir dürge geceler nahar. Hawa. A şu wagt tüweleme. Allajan bahana bolsa iýleşsemiz toý edýär. Doglan gün bolsa-da 6 ýaş, 7 ýaş sünnet toýlary tüweleme gaty uludan tutulýar. Jan Allam, şu aýdasym gelýän zat şeýle bagtyýar döwre ýetiren Gahryman Arkadagymyz, Arkadagly Serdarymyza köp Taňry ýalkasyn. Dünýä, Halkara dünýä çagalary goramak gününe şoňa bagyşlap bir aýdym bar. Bilmändir mäwi şeýdeni bi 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 Hak eli. Janyň sag bolsun. Ýörite şol aýdym. Täze aýdym. Halypaja ilkinji ilkinji gezek meň toýuma gelmegine. Janyň sag bolsun. Raýyşda duşýan Aýperden ýöritine halypamyz Saba Artykow halypa bilenem kän işleşen hä sözümiň başyndan aýtdym Güljemal Garaýewna gowy gowy aýdymlar bilen eziz Watan diýip bir watansöýüjilikli aýdymlar bilen ýazyp beren şahyr halypamyz Güljemal Garaýewnanyň döwletli ojagynda Selbijanyň ýaş toýy. Ýaşyň uzyn bolsun we elmydama aý perde görşeliň owadan boluň owadan ýaşaň janyňyzam elmydama sag bolsun diňe siziň üçin. Haýsy aýdym aýdyp bereýin? Dam dammy? Janyň sag bolsun. Halypajan. Maňa nesip etdi. Oguljygy, balajygam hajy bolup geldi. Ynha, üç sany hajy size hyzmat etýär. Nähili siz bagtly. Şoň üçin aýagyňyz düşsün, perişdeler omyn etsin. Yrsgalyňyza yrsgal, bagt, hemme saglyk, näme arzuw etseňem Ahmetjan diliň saýrasyn. Omyn. Janyň sag bolsun, size-de nesip etsin. Elmydama owadan ýaşaň, çagajykdan bagtyna bolsun. Ýörite haýyşlar üçin. Gutly ýaş ellinji mekdebiň uçurymlary. Dam dam, dam dam, dam dam. Abu Sahyt Omar Haýýamy, Hemedäni, Ferdöwsi, Nizamy, Hafyz Perwana, Jelaleddin Rumy, Jemgeli Many allarynyň ýanyna menem bir san bolsam. Dünýä şuňa taýyn, taýynlyk görüp ýör. Şu gün sýomka başladyk nesip edende. Klip üýtgeşik bolar diýip umyt edýän, siziň göwnüňize ýarar diýibem umyt edýän. Inşallah. Aşgabatda bu gün Aşgabatda. Ine şu. Snikersi. Ýüregiň gyssa-da snikersi kola bilen açykdan. Dünýä. Sagat 6 bolup gelýär daňdan. Geçip barýar aýlar, ýyllar, gyş ýa-da. Ýene bahar sepeleýär çagasy. Haýsy ýana alyp gitdi ýakasy. Arasynda şol ýüregiň owazy. Bir aşyr, bir bar, bir Sen näme geýseňem gelşip dur Alma ýaly ter owadan beter Näme diýseňem gelşip dur Bor diý maňa ýeter. O, круто. Я еще вниз буду реснички клеить. Зачем? Надо. Так круто, мне так понравилось. Вы, наверное, не видите всю красоту, но мне очень понравилось. Ба-бам! Ба-бам! Ba-bam! Mähri gyzym Ogulbagt bir ýaşa gutlap beräýdi haýyş. Ogulbagt gyzyňyzy bir ýaş bilen tüýs ýürekden gutlaýas. Allajan oňa uzagyndan bagtly, saglykly ömür bersin inşallah. А потом я еще такой мейк видела. Ну, одной этой девчонки тоже. Потом покажу я тебе. Его тоже будем делать? Нет. Нет? Ну, это будет уже перебор. Да? Просто красивые вещи такие придумываются. Ладно, мальчики и девочки, я была рада с вами увидеться. Hemmäňizi görenimize örän şat. Gelişdimi, gelişmedimi klipde gör aýdarsyňyz onda kommentariýalarda. Sag boluň. Это запланированная беременность. No. Всем пока.